Hemmäňize salam dostlar. Täze ýylda ilkinji täzeliklerimiz bilen gyşky transferler bilen tanıştyrjak. Täze gelen tomoşaçylarymyza futbol täzeliklerini izarlamak üçin agza bolup bizim kanalymyzy goldasaňyz hoşal bolarys. Köne dostlarymyz bolsa siz krassavçyk, sizin barlygyňyzda kanal öz işini dowam edýär. Onda näme? Bölüm barada aýtsak ulrak bolar. Çaýjagyňyzy kökäňizi alyň. Futbol täzelikleriniň 11-nji bölümine bolsa başlaýas. Serdar Azmun ofisial ýagdaýda Bayer Leverkusenyň oýunçysy diýip yglan edildi. Oýunçy şu tomusda EM Germaniýaly topara geçer. Zenit'in ýolbaşçylary bolsa bu ýagdaýa gaharly we Serdary galyn ýarym möwsüm gaharyna Zenit'in ikinji toparyny oýnatmakçy bolýanlygyny aýdýarlar. Bellik, Zenit Azmunyň Bayer Leverkusen bilen şertname baglanşýanlygyny Russiýaly topar habarsyz galýar we netijede Eýrany türkmenimiz Bayer bilen öňünden şertname baglanşýar. Onda näme? Täze toparda ýyllaşymyza üstünlik dileýäs we dowam edýäs. Bavaria topary Frenkie de Jong satyn aljak bolýar. Gollandiýaly oýunçy bolsa Barcelonada gowy netije görkezip bilenok. Dušan Vlahović ofisial ýagdaýda Juventusyň oýunçysy. Oýunçy biraz öňrek Tottenham, Arsenal ýa Angliýanyň toparlary oýunçyny aljak bolup jan edipdi. Ýöne netijede hüjümçi Juventusy geçdi. Täze toparda bolsa Vlahović Ronaldodan soň 7-nji belgide çykyş eder. Liverpool toparynyň fizik ýagdaýy soňky wagt 10 ýyl bir gowy der. Sebebi, toparda esas hüjümçi Salah we Mane wagtlaryň ýok. Crystal Palace bilen oýnanan soňky oýunda kıyın ýeňiş gazandy. Bu ýagdaýa bolsa toparyň baş dälimçisi öz jan körlerini kıyın oýunda padýaşka eden üçin awtobusdan çykyp muştoklaryna piwa sowgat berdi. Frank Lampard Everton'un täze baş dälimçisi. Tälimçi topary geçen soň şeý diýdi. Meniň üçin munyň ýaly görnükli topara geçmem buýsandyrýar. Men gaty aç, ýeňişlere sedebar bolasym gelýär we çaltyrak işe başlasym gelýär. Toparyň ýolbaşçylary bilen gürleşip, olaryň gaty çemeleşmeli iş görjekliklerini we gerekli netije garaşanlyklaryny aýtdylar. Esasat Everton'un jan köýerleri nähili göz bilen seredýär. Olaryň golda berme bize Apple'ın topary üçin görrüňsiz wajyp diýip topar barada ilkinji pikirini aýtdy. Lampard bilen Everton arasynda şertname bir hepde dowam etdi we üstünlikli tamamlandy. Everton gyşky transferde gowy işledi. Manchester United'ın orta gorusy Van de Beek hem öz toparyny arenda hökmünde toparyny çağırdy. Van de Beek Gollandiýaly gowy talant, ýöne näme üçindir Gyzyl Şeýtanyň toparynda kän oýuna çykanokdy. Everton'da ýaş orta gorusy oýuny görkezmek üçin bolsa mümkinçilik döredi. Ondan başga da Tottenham'ın oýunçysy Dele Alli'ni hem Everton öz toparyna getirdi. Onda näme? Topara Lampard bilen diňe üstünlik arzu edýäs. Dowam edýäs. Aaron Ramsey Juventusy terk edip Şotlandiýaly Rangers toparyna geçdi. Tottenham öz gezeňinde güýçli depkinde Turin bilen transfer üçin soňky hepde gowy işlediler. Ve Rodrigo Bentancur'u öz toparyna transfer etdiler. Ondan başga da ýene Şweýçarly futbolçy Dejan Kulusevski'ni hem Tottenham öz toparyna transfer etdi. Kulusevski'ni bolsa Allegri'nin bundan beýlek toparda göresi gelmeýänligi bilen bagly bu transfer diýsem boljak. Tottenham bolsa oýunçy mümkinçilik berdi diýsem boljak. Oýunçyň transferi bolsa 35 milyon euro amala aşyrylanlygyny habar berýär. Gerard Piqué Barcelona'nın indiki prezidenti bolasy gelýär. Goraçy topary öňden kömek edip gelýär. Mysal üçin Rakuten firmanyň topar bilen şertname baglanşylmagy üçin kömek barlygy aýdylýar. Şol bir wagtda Barcelona'nın öňki prezidenti Laporta hemme zady bulaşdyryp topardan gaçjak bolanda, ondan başga da Braziliýaly ýaş talant Vinicius Junior'u topara getirjek bolup satnaşanlygyny hem aýtýarlar. Ýöne bir mesele ýüz çykyp transfer amala aşman Vinicius Real Madrid'e geçýär. Gerard Kataloniýaly toparyň prezidenti bolsaň näme ederdiň diýip jan körlerde sorag berilende, men topary täze döwre laýyk ederdim. Köp zady çalşardym. Toparyň daş töründäki gereksiz adamlar ýok ederdim diýip jan körlere jogap berýär. Indi bolsa dostlar şu wagt video düşürip durkam Ýewropaň iň güýçli çempionatlaryny haýsy komandaň näçinji ýerde barýanyny görelim.
Angliya çempionatında 1-nji ýerde Manchester City bar ýa. Bundesligada täzelikde hemişeki ýaly Bavaria 1-nji orunda bar ýa. La Ligada hem Korolewski klub Real Madrid 1-nji ýerde bar ýa. Liga 1-de Paris Saint-Germain 1-nji ýerde. Serie A'da bolsa Inter Milan 1-nji ýerde bar ýa. Endi bolsa öňümüzdäki 5-6 fevraldaky boljak gow oýunlaryň sanyny aýdyp geçeýin. Serie A'da Inter bilen Milan duşuny göz salsak bolar. La Ligada Barcelona bilen Atletico Madrid, Paris Saint-Germain bilen Lille duşugy. Bundesligada bolsa Bavaria bilen Leipzig oýuny tomuşa edip bilersiňiz. Dowam edýäs. Aubameyang Barcelona'nın lukmançylyk gödegünden geçti ve yakın wagtda Barcelona'nın oýunçysy diýip yglan ediler. Köpüňiz aýdyp bilersiňiz, gyşky transfer eýam ýapyldy. Ýöne Aubameyang Barcelona boş agent hukmunda geçer. Ol ýagdaýda bolsa ertir ýa-da bir günden Barcelona'nın oýunçysy topara geçenligini yglan edip biler. Arsenal bolsa öz gezeginde oýunçy bilen şertnamany pozanlygyny ofisial ýagdaýda öz sahypasynda aýtdy. Mason Greenwood oyun simülatörü FIFA 22'de yok edildi ve Manchester United'ın düzümünde oyun simülatöründe yok. Sebäp Greenwood öz söýşýän gyzyny urup däliräni bilen bagly. Gyz bolsa bu agyr pursada çydama Instagram sahypasynda görüň Mason meni näme diýär diýip paýlaşýar we uly dawaň üstünden barýar. Netijede Büyük Britaniýanyň içeri işleri Masony tutsaýdy. Häzirki wagt oýunçynyň ykbaly çözülýär. Ona qaramazdan diňe bir FIFA däl Manchester United'ın esasy düzümünde de oýunçy oýunlara goýbermez. Dostlar, futbolçy barada diýen oýunçyň ömrü ýoly gepleşiklerimizi gördüňizmi? Şu wagt içinde Cristiano Ronaldo'nun, Ronaldinho ve Lionel Messi barada videomuz eýam kanalymyza çykdy. Görmedikleriniz ýokarda sağ tarapda belläp geçecek. Görün dostlarımız bolsa, sonra indiki futbolçy barada videomuz haýsy legenda oýunçyň bolsun, tesvirde ýazyň. Tesvirleri okap sizin islegiňizi ýakyn wagtlarda amala aşyryr. Dowam edýäs. Mbappe PSG'dan Real Madrid'e geçer. Florentino Perez garaşylmadyk ýagdaýa uly ädim etdi. Bu diýdiňi Fransiýalyk hüjümçi bilen Real Madrid täze şertnama Messi bilen Ronaldo'nun ikisiniň aýlygyny oýunça täze şertnamada boljagyny habar berilýär. Bu näme bolýar? Taxminan 50 milyon euro ýylyna Real Madrid Mbappe tölemekligi bilen bagly. Real qatqyn ýagdaýda diýip bilersiňiz. Ýöne Perez akylly möjük. Şol 50 milyon euro 4-5 mövsümde edil oýunçyň transfer pulu bilen deň boljaklygyny belläp geçsek bolýar. Ýöne oýunçy eýam Tomusda boş agent hukmunda Real'a muht geçer. Hayran galaýmaly. Kelle Perez. Bolýada. Dostlar, biz eýam futbol täzelikleriniň 11-nji bölüminiň soňuna ahirlap gelýäs. Halam bolsaňyz like, täzeliklerden habarly bolmak üçin jaňjagy basyp agza bolup gollap bilersiňiz. TikTok'daky dostlarymyzyň sany eýam 3000-a golaýlapdyr. O dostlarymyza da aýratyn ýüzünesim gelýär. YouTube kanalyna geçip izlesaňyz, ähli täzeliklerden habarly bolarsyňyz. Onda näme? Indiki bölümlerde görüşýänçek. Hoş, sag bolun.